Men bir zady bilesim gelýärdi. Şo gizli insanın nämedigini bilmek üçin men bir gün Batyryň ýasygyny gallyryp, oň gizleýän zadynyň tumorçadygyny görüp, muňa şeýle bir gaharym gelipdi. Howa bildim. Ýöne näme üçin gaharyň geldi? Şo gün harby kasam kabul edilýän günni, maralyň ýitgisini, Batyryň tapanyny gördüm. Soňam elbetde men oňa tumorçany gitdi gaýgysyna tapşyr diýip aýtdym. Olam garşy bolmady. Ýönemen bir gün gije gurlaşýas, gülüşýas. Batyryň ýene-de şo tumor elini alyp, Ol mensiz ýeke gün oňup bilmeýär. füýjardylar üçin oturany gördüm. Meniň Ol ahyrynda da tumor gaýgysyna tapşyrman eken. Allanyk meni. Ol meni özümden oňat tanaýar. Men bolsa ony. Şeý diýem. Men özümden bir ruhsat tumor ondan aldım. He, diýmek onda sen tumor Batyrdan sonra mı analypsyň da? Gep bärde sorum analmakda däl. Men marally meselede netije garaşmagy ýüregime duýdum. Ilki bilene Batyryň şol tumory eltip gaýgysyza bermejekligine men anyk göz ýetirdim. İkincidenem bilýän awadyň mähri. Şol wagt meňem maralla göwnüm bardy. Umuman men inni düşündüm. Şol wagt Batyryň hem göwnü maralla ekeni. Näme üçindir men şo wagt öz hereketleme dogry diýip düşünüp durun. Ine de görşüň ýaly. Bu tumorço menne gally. Alo. Alo, salam aleikum enje. Salam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Gowy. Men Azat gaýgysyň ulukdaşy. Aýdy beriň diňleýän. Men şu gün dostum mutlap size barmakçydym. Eger garşy bolmasaňyz. Gaýgysyna ýöne hiç zat aýtma. Mähri, näme pikir edýän? Batyr bir ölenimkä? Men kimme zady şeýle bir bulaşdyryp durmalıyım. Inni bir zat hakda pikir etmäne de çekinýär. Ýene de sen maňa özüň kömek edämeseň. Inenni ön kadat dolanyp gel. Men sana hemişe kömek etmäge taýyn Azat. Sen men duruşymdaky sowaly kitaplaryň biri. Bilýärmiň näme? Adam ýalňyşlyklardan nekeýär diýip özüň aýtmaýardyňmy? Azat, sen goksy özüň kösem. Gel biz şu ýagdaýdan çykaryp berýär. Burdan şo wagt maralyň hem göwnü Batyrda bolan bolsa näme, mähri? Görmen nähil adam. Men gidenim mar bolsun, mähri. Biz haýal etmän Batyram tapyp olan kisini birikdirmän uğruna çykman, mähri. Howa da, inni bize Batyr tapaýmak galdyda. Belki öýlenmedik bolsunlar. Bu arada, men gideýin sene bar ber onu. Maral? Bilýärmi? Ören gynançly ýagdaý.
Kaçanna adamlar özlerine bolan gowy duýgulary ýuwaş-ýuwaşdan öz hereketleri bilen, öz sözleri bilen, öz elleri bilen dargydanna bu gynançlýagdy. Esasanam sen garaşmayan adamyňdan muny bilmek ören agyr. Ýöne beýik akyllarlaryň aýtmaklaryna göre biziň durmuş ýolumyzda gabat gelýän islenlik adam bize hut şu pursat gerek bolan ünnewleri bilen gabat gelýär. Şo sebeplem men sen bu hereketini ýazgarman adat. Mümkin sen öz hereketin bilen maňa kömek edensin. Belki özüňe bilýän näçsin. Käte durmuşda şeýle de bolýar. Birine ýaşylyk edeyinmi? Bilmän yamanlyk edýän. Ýa-da tersine. Birine yamanlyk edeyinmi? Ýaşylyk edenini duýman galýar. Adamlar, siz men durmuşymyň aladasyny edip araraganma. Menini öz durmuşymy özi birinklep bilýän adam. Sağ ol. Yoksa da batırlı mesele. Sizge pikir edip gördüňizmi? Belki men öz göwünlerim bardyr. Biz gelmeli yerimizde geldi öýdýän Mähri. Yine bir artykmaç hereket etsek bardat bulaşdyrýar. Bulaşdyrýar? Adat bizi ýan bardat bulaşdyrdyk. Ýöne menen bular birikdirjek bolup ýalňyş aýdym öýdýän. Yok Mähri. Sen ýalňyşaň ok. Meni öz dostum bilen ýaraşdyrdy. Men hemme ýalňyşlamy düzeltdim Mähri. Indi biziň iň soňky etmeli işimiz galdy. Olam şu tumary maraly gowşuraýmak galdy. Adat sen bu tumor dostuňa gowşurmaly. Goý dostuňa mı? Hakaýatyna gowşursun Adat. Maral, sen maňa ýuglan çemçeler berip otyrsyň. Bagşla bägül, pikirabat aýtdyryn. Saňa şu näme bolýar? Bir hili aladaly görünýär. Işleň bir gowmy? Howa bägül. İşlem gowla alad etme. Ýöne ertireçelli ýazyp ýetişdirmäge zatlanmady. Eger garşy bolmasaň, men gaýgysy gutlap gaýdaýyn. O ne hili? Bolmasa nahar uýun iýi çykdy. Sag bol bägül, men aşdäl. Ejemiň gözi ýollydyr. Maral? Gaýgysız. Jigimjan, sen doglagynyň bilen gutlaýan. Saňa dünýädäki ähli gowluklary arzu edýän. Sağ ol, sen haçan geldin? Menmi? Ýaňrak geldim. Bir hili aladaly görünýäňli. Ýok, men gowla. Ýöne käbir sebeplere görä men gitmeli bolýan. Eger garşy bolmasaňyz, men öýe gaýdaýyn. İşin var bolsa arkayn gidiver. Otursaň ma gowy gordy. Hawa Maral oturaýma lekeni. Ýok, sağ ol. Men güç. Asiz bolsa beýni hem ýürek. Yok, nämçin sen güç olmaly, men güç boljak. Yok, men güç boljak, men güç. Men güç boljak. Jagalar, siz güç däl, men güç bolmaly. Yok, men güç. Görsene. Özümün kimdigim tanajak bolup,
men tarihi guýy ýaly gazyar. Galyn kitaplary agtaryp, başga dünýälerde gezýär. Özümiň kimdigimi tanajak bolup, öwrenýän atamy, agalarmy. Özümiň kimdigimi tanajak bolup, synaýan özümiň çagalarmy. Biz ollar hemmemiz ilk çagadyk. Ýöne bolan köpüýimiz muny käwat unudaýas. Çağlar bize göre has duygur. Görsene. Olaram güýjüň möhümdigini düşünýärler. Abat. Biz bir bütök dostlardyk. Bu dostluk bedene meňzeýärdi. Bedeni? Hawa bedeni. Düşündireýin. Ine. Bedeni biriktirgen ýürek hem beýni. Olon köprüsini saklayan bolsa güýç. Sen biziň dostlugymyzyň beýnisi bolsaň, men ýüregi diýip alsak, batyr biziň güýjümizdi. Güýçsiz beden diňe ýaşaýa. Bu bolsa manysız. Biziň dostlugymyzyň bedenine her bir agda bedeni öz-özüne çekdi. Beden dargady. Biz güýçli galyk azat. Bedene bolsa güýç gerek. Dogry aýdýan gaýgysyz. Beýni bedeniň iň wajyp bölegi. Ýöne şeýle pikir edýänem. Beýniň özü. Dogry. Käwagt beýnem ýalňyşýa. Ol näme dogry pikirlerden saplanyp bilmän kösenýär. Elbetde beýni äkli pikirlerini ahyr soň bir ýere jemleýär. Ýöne bu ýagdaý käwagt gatyjak alýar. Menem pikirimi gijraýan bolsa jemledim gaýysyz. Dogrusy äkli zadyň sebäpkär men boldum. Men bagyşlan. Geçen geçdi adat. Biziň hemmemiz biri-birimize meňdemeýän tapawutly üýtgeşik adamlar. Ine şu da biziň baýlygymyz. Her birimiz birek-biregiň yetmezinde olurýar. Biz şeýdi we bitegi bedeni emele getirýär. Dogry aýdýaň bäwil. Hemme barmaklar bir meňdeş bolsa, adamaň peýdasy bolmazda. Beýni beýnä duşdy. Ýürek bolsa ýürege. Menem ýüregiň ady bilen biziň dostlugymyzy ýene-de birikdirmek isleýän. Menem beýni hökmünde nädip güýjü bedene birleşdirmeligini pikirlenýän. Batyr bu at niredeke? Gaýgysyz. O Balkan welaýatynyň edil şu wagt dol salyk ýadyma düşenok.
Hawa, çynlanam. Ýogsa da Durhany Batyr maňa hat ýazypdy. Öý salyksynam beripdi. Gara şädir. Düşünmedim. Batyr näme seň bilen habarlaşdymy? Şo günden soň Batyr maňa köp çagtdy. Men gaharma jogap bermedim. Häzir garaş telefon getireýin. Ýöne, bu telefon näde açmalyny? Muňara dediýän zadyny. Sen bu meseleni beýne goý. Onsoňam şu ýerde şo salgyň barlygyna ynamyň barbamy? Pozon näsiňe? Bilmedim de. Ýöne sen maňa ynanay. Bolmagy mümkin. Bah. Çaşyň özüne sereden ýar etdiň. Bar sen gowsy gitdi eşiklerini taýarla. Ertir balkona gidýäs. Bah, köne telefon iş wallahi. Dogry gelen ýaly bolduk bolýyn. Näil wallahi? Ýanky adam ama şu ýerde idi, bu ýere mä däl eken. Hany şu ýere bir görel, belki şu bolsunna. Ýörani. Dinleyen? Salamu aleykum. Batyrlarmyka? Salam. Hawa Batyrlar. Batyr öýdemkä? Hawa öýde. Gelin geri berin. Bolýa, ýür. Geçäy. Han bar onu açay. Sen var aýsana. Bolýa bar özüň açaýsana dost. Bolýa bar aýsana. Bolýa da. Ay şonu da bar özüň açaýsana. Salam gelnece. Salam. Batyr öýdemkä? Hawa öýde. Çağıraň da mümkin bolsa. Kim soraýa? Gullukdaşlary. Häzir garaşyň. Tälim şuňy başgaça bolaýar. Dinleyen olanlar. Men siz dinleyen. Bäh. Bu töwerekde hemme kişiň ady Batyr öýdi. Batyr tapmana iýde ýol ýokdur dost. Biz onu kökman tapaýmaly. Biz şo maksat bilen geldik. Hökman tapars nesip bolsa. Tapmasyna taparsa bolýyn. Telefon janna. Entek iş edip yetişmäkem ýene öçdübi. Bäh. Bu meseleni beýne berdik bolýyn. Beýnem kän ýalgyşýar eken. Näme? Düşünmedim. Beýni bir zat diýen. Yo, beýnem ýalgyşýar diýen. Bolup bilýän näme bolmaz. Indi şunu bejermersiň diýjek bolýam. Ters Yo, düşünmeýdi. ters düşünemek dogry gurlasana. Näme beýni edip biler, beýni beýdip biler. Beýni şunu bejer. Getir, maňa ber, belki men ejerim. Yo, sana berjekkä sen beýni bejerip bilmez diýjek bolýan şunu ha? Yok, haw. Näme diýjek bolýan? Han dogryrak gurlasana. Dolrak gurla. Durjugyn bir jam taraş. Maňa ber. Gün aýt aýtjaklaryn. Kakdyrma beýni azat diýip gün Men aýt. sen oňormarsyň diýemok. Yo me, jigin bir jam taraş aýda gaýrat et. Gün beýni diýmede men adym aýday. Aýlama da. Owo. Batyr tälim çıkana hozay däse. Menem bir gün şoň eline tälim alan diýip ümid edýän.
Sağ ol jyýym. Sağ ol. Orağım, sağ olun. Salamu aleyküm gelinece. Salamu aleyküm. Salam, salam. Tuvaleme. Ulu yigit çıkıpsınız. Sene azat bolmaly. Hawa men. Sene gaýgysy. Hawa gençe. Tanadyňyz, ýatdan çykarmansyňyz. Tanayan oğlum, tanayan. Batırcan siz hakda kän vurrun beripdi. Uy, huşum olsun. Bir ne beýdip dursun. Gelin kapıda durma, öýe girin. Kan barala da. Alın oğlum, alın çay için hani. Sağ olun gençe. Gurrun bererdi diýäňiz bolyn Batyr nirde? Öýde dämi? Yok oğlum. Oğlum 2 ýyl bäri öýünden uzakda. Abada da tälimçi bolup işleýär. Ha, tuvaleme. Siz bize şunça ýyllap Batyr görmäne gelmedi diýänsiňiz. Bilýän oğlum. Men hemme zatdan habarly. Ol şowun Oğlum sana näme bolýar? Hiç sadece. Oğlum, kimde näme gidilesen gidilärsiň. Ýöne ejeňden hiç zat gidilip bilmersiň. Men sen senleýän welin. Sen näme çowat ber iýmen içmen. Öz ýüregiň hasratyny ejeňden gidilýär. Sen kiçilikden bäri biziň ýüzümiz ýere salmajak bolup, sporda bolan gaýratyňy hasam artdyrdyň. Inni bugün näme boldy oğlum? Senin yigit çıktın. Öz yolun özün saylamağa seninle güç var. Kalkan kemiz. Sen bahtlı bolmaň isleýäs oğlum. Sen ejizlemeli olan nersin? Ejizlik mertlere geçmez. Maksadyna ýetmek üçin görüşmeli oğlum. Sen öz güýjüňi diňe bir sportda däli, durmuşyň çarkanlykly ýollaryndan geçip görköz. Han sen sporda bolan söýgüň, höwesiň nirä gitdi? Seni bu höwesden geçiren zat näme? Seni bu ýagdaýa düşmäňe mejbur eden zat näme? Maral. Maral. Bunu Maral tötänden näçe? Gaýraty bir jyň, sana bir aýçak adym bar. Batyr, men şu wagt barady işim bar. Soňra görüşäýär. Men doganym baralam şo hünärde oky. O seni uwurtdyr. Dursa bir gowda. Ýoksa nämedir masajama bilmän. Batyr, sen därdin işte. Benim öň bagtym. Kelme zat ýüregime beýrek kabul etdi dost. Gördüňmi? Maral ýa men saýlady. Şoň düşünem. Bundan beýlekdi hiç zat bar. Hiç ýere gidip bolmajak dost sanjyry bir pırsat düzeldi. Soň näme bol gelneje? Soň oğlum maňa hemme zat görrün berdi. Ol Dogry diýäňeje. dogry diýäňeje. Kän wagt geçmedi de durmuşymyň maňysyny. Kän wagt geçmese de durmuşymyň manysyny ýitirene döndüm.
Ejejan näme-de bolsa wagtyny sen men gözüm açdym. Ejejan näme-de bolsa wagtyny sen men gözüm açdym. Inniden beýleksiz meni alat etme. Inniden meýleksiz meni alat etme. Men siziň ýüzüňizi ýere salmar. Men siziň ýüzüňizi ýere salman. Soň bolsa Batyrjan sportyny dowam etdi. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport institutyna synanşdy. Tinaglardan geçibem institutu üstünlük bile tamamlady. Oglum ýüzümizi ýere salmajak bolup sözüne tapyldy. Önümçilik tejribe işini berde dinip inni 2 ýyl bär awada diýişleýär. Uy, bu näme diňe Batyryň görüňetdik? Hani siz özüňiz hakynda da görüňmeriň? Öýçerleňiz saglyk mı? Hemme dat bolgenje. Men öýlendim. Bir ogul bir gyzym bar. Ada meýlenen bir gyzy bar. Tuwelem. Ýaşlary diýin. Sag bolun gelin. Sag bolun. Bizde hemme dat gülýäli. Siziň magtyklarynız sizi begendirýändir. Elbette. Haýsy bir ene öz aktyny bolmasyn. Çağılar durmuşum gülü. Her birine arzu bolşýaly. Meňem durmuşymy esasy arzuş bolar. Menem şowny sabırsızlyk bilen garaşýan. Men häzir size Batyrjanyň suratlaryny görkezýän. Oglum her bir gazanyň üstünliklerini ilkin men bilen paýlaşýar. Saňa näme bolýar? Maňa hiç da. Hemme dat gülýäli. Maral, ine siziň makalalaryňyza gerek bolan suratlar. İçinden özüňize gereňi saýlap alaýarsyňyz da. Bor, özüm serederim, sag bol. Bolýa, sag bolun. Adamlar, şu ýylmyň gyýdym Mawtumul Üniversitetiniň jurnalistika bölümini okuw herdi. Bölümi ýandan makala gazet jurnallarda çap edilip ýör. Maral. Bar. Oglanlar, şu unutça boldy. Ertir turgunmy şu dowam eder.
Men bir ýalňyşlyk goýardym Batyr. Dogry. Ýalňyşmaýan adam ýok. Men senden ötünç soraýam. Ýöne bilmedim. Men bu goýuran ýalňyşlygymy hiç wagtdan düzedip bilen öýdemok. Ýöne şonda da sen bilmeli adam var. Maral sana garaşýar. Men şu tumor üçin öz dostumdan 10 ýyl jyda düşdüm. Bu ýalňyşlyk maňa ul sapak boldy. Şoň üçin Maralyň bu ýetkisini ýygyna oşurýar. Siz şu tumorçaň taryhyny bilýärmi? Aslyny bu tumorça men Marala beren sowgadym. Bu tumorçaň bergäri bu ajaýyp şaýtep barada bir täsin durmuş kyssasyny gurrun berdi. Salamu aleykum Mergen ağa. Arma göre. Wa aleykümselam. Bar ol. Hala halaňyz gowmy? Şükür gowudur. Geç oturay. Mergen ağa. Men adym gaýgysyz. Özüm sizin ýanyňyza işleje geldim. Aýdy berdiň liýan. Men bir uýanma. Özüm şeýli bir mehriban adam. Kiçilikden bileje önü wessik. Hiç açanan birek göwüne degmedik. Hawan soň? Ynha şol uýam üçin doglan gününe üýt goşup bir sowga edesim gelýär Mergen ağa. Üýt goşup diýsene. Üýt goşuk bolany kyn bolýar-da gaýgasyz. Siz üýt goşuk şaýsepleri ýasamagy ökde diýdiler Mergen ağa. Wah, gep üýt goşuk owadan zatda däller. Esasy ýürege ýakyn bolmaly. Şeýle. Bolaň içinden haýsysyny saýlap alyp bolar Mergen ağa? Sen maňa enim köp zatlar ýatlatdyň. Hani bir al garaş. Mergen ağa, bu şaýseplerime odan eken bolyn. Men uýam has üýt goşup bir zat bilen begen resim gelýärdi. Hawa, olar merwet däller. Yer nähili? Tätinmi? Dogrudanam täsin eken Mergen ağa. Bu tumorça ýöneköý dälir enim. Men muny gyýyrjagym üçin ýazapdym. Ýöne nesip etmedi. Bu tumorça jigijigime bagyt getirer diýip umyt edýän. Goý tumorça ýaşasyn. Adamlara bagyt getirse, şo dogry bolar. Marala, hökman yarar, hökman. Äkidinim, toýda da kansın. Sağ olun Mergen ağa, taňry ýalkasyn. Sağ ol, bile ýalkasyn. Men öňem aýdypdym gaýgysyz. Sen üýt goşuk adam diýip.
Sen islenlik var. İslenlik zattan atış etme başarın. Sen hakikattan hem yürek dost. Beyni akıl yetirip yetişýänçä sen hemme zady öňünden duýar. Men ýene-de bir zady düşündim. Bu tumorça ýöne ýere gaçanlar. Sen hem muny ýöne ýere tapanlar. Durmuşda täwülik ýok dostum. Sen bu tumorçany hak ýerine goşur dostum. Salam Leyla, gowmaýagda. Salam Mara. Armada. Bar bol gel. Leyla men buýran köýneklerim taýýar. Hawa taýýar, häzir galanja ýerden dikdireň. Tezoň açyn şu ýerde garaşaň. Çay, kofe. Ýok, sağ ol. Jeren. Hawa enne. Maranyň köýnegi taýynmy? Hawa enne taýyn bolup geldi. Ha, geldi de derä çykaýny. Bor. Salam Leyla, gowmaýagda. Salam. Men köýneklerim taýyn. Hawa taýyn. Gelin deňek görelim. Kyn görmeseňiz köýnegim deňek gelýänçä Batyrjana göz gulak gulaýyn da. Bolýar. Otur oğlum, men häzir gelýän. Batyr, sen näçe ýaşyňda? 8 ýaşymda. 8 ýaş. Aslında men barynsymy okuwa, işe berip, Batyra bolan duýgulamy gizläp ýörmegim dogrumy-ka? Serestene. Sen ýaşyňdaky geliniň eýem eýjejik çagasy bar. Batyryň özü gelýmeli. Ýöne ol. Men oňa bolan duýgulamy bilen oga. Abirden ol. Öýlenen bolsa näme? Maral. Lale, Maral çağıraydı. Maral, bar dogonyň çagy. Uy, gelinmi? Bol garaşyp durlara. Bu zatlar näme alamatyka? Ýa-da menini? Ýok Maral. Sen her bir zatdan many gözlemesene. Maral? Hani köýnekleň alyp gitjekmi? Leyla men soň meläýär. Uy, taýyna köýnekleň. İşim çykdy Leyla, soň meler. Appa.
Bal söýen ýürekleri her sina bilen sinak görýär. Sinalar näçe kyn boldukça, söýgü şonça da güýçlenýär. Wagt, aradaşlyk, söýgüniň esas sinalary bolup durýar. Gün bizden näçe daşda bolsa-da, biz oň ýyllygyn duýuşmaz ýaly. Senden näçe uzakda bolsamam, sana bolan söýgüm şonça da güýçlenýär. Sen haçan açenni menden öz söýgüň gizläp gezek maral. Kaka, bu albomyň içinde tä surata yereme ýok. Ýene de täzesini alar soglum. Suratlar adamyň durmuşynyň ýatlamasy, suutnamasydyr. Ýatlamalar köpeltmeli. Durmuş kıssalary üzülmezdir oglum. Ine mehriban eyleşler. Şunun bilen miras tele ýaylamy şunki işini tamamlaýar. Egerde biziň dörejlik toparmadyň taýýarlan gepleşikleri siziň aza känne göwnüňizden